Gepli Azadlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 16-njy maýy hepdeniň sişenbe güni eferde habarlar gündəligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ol täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanış edýärin. Birleşen Ştatlaryň mediasy prezident Donald Trump'yň Ortaýa Daşary işler ministri bilen geçen hepde geçiren duşugynda ýokary derejede gizliň maglumatlaryň üstüne açandygyny we Islam döwleti atly ekstremist topar barada maglumatyň çeşmesini potensial howp astyna goýandygyny habar berdi. Aktan Washington Post, Reuters we beýleki habar beriş serýetleri tarapyndan 15-nji maýda çap edilen bu maglumaty gysgaly ret etmäge çalyşdy. Trump'yň milli howpsuzlyk boýunça geňeşçisi şu gece peýda bolan maglumatlar ýalňyşdyr diýdi. Emma Kongressdäki demokratlar we käbir respublikanlar maglumatyň mälim edilmegini howatyrlandyrjy, howply we paýhassyz diýip atlandyrdylar. Habar berilişine görä, Trump'yň 10-njy maýda geçiren duşugynyň dowamında Ortaýa Daşary işler ministri Sergey Lavrov we Ortaýa ilçesi Sergey Kislyага beren maglumaty Birleşen Ştatlaryň partner ýurdu tarapyndan aňtaw maglumatlary paýlaşmak hakyndaky ýalaşygy laýyklykda berilipdir. Media maglumatlary görä ady görkezilmedik çeşme partner ýurdun öz maglumatynyň başga bir tarapa berilmegi üçin Washingtona ruhsat bermendir. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğanyň 16-njy maýda Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump bilen duşugynda Washingtonyň Siriýadaky Kürt gozgalaňçylaryna ýarag bermekden saklanmak üçin batyş etmegine garaşylýar. Ankara Kürt gozgalaňçylaryny terrorçy hatap edýär. Aktamdaky duşuk Siriýadaky uruş boýunça köp taraply halkara diplomatiýasynyň güýçlenen wagtyna gabat geldi. Türkiýe we Birleşen Ştatlar Siriýanyň prezidenti Başar al-Asadyň hökümetine garşy görüşýän opposision güýçleri goldaýarlar. Ankara we Washington Siriýadaky konflikte degişli käbir meselelerde gapma garşy pikirleri öňe sürýärler. Şeýlede Erdoğanyň Ankaranyň geçen ýylyň iýul aýynda başa barmadyk harby agdalyşyk finansygyny urnamakda aýplaýan Birleşen Ştatlarda ýaşaýan dinçi Fethullah Guleni Türkiýe berilmegini talap etmegine garaşylýar. Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko Ortaýa esasy sosial ulgamlaryna we gözlek portallaryna garşy sanksiýalar gerdi we agdalan websaytlaryň Ukrainanyň giňişliginde petiklenjekdigini aýtdy. Poroshenko'nun websaytynda çap bolan sanawda gadagan ediljek internet kampaniýalaryň arasynda Vkontakte, Odnoklassniki, Yandex we Mail.ru topar agdalýar. Poroshenko agdalan internet sahypalaryň el ýeterliligini çäklendirmegi ýa-da ýatyrmagy talap edýär we Ukrainanyň internet üçinçilerine olar bilen 3 ýylyň dowamında işleşmegi gadagan edýär. Bu gadagançylyk esasan Ortaýa kampaniýalarynyň we şahsiýetleriniň sanawyna goşulýar. Kiýew olaryň Ortaýa Krym anneksiýa etmegi we gündöwür Ukrainada 9900 adamyň ölümine sebäp bolan uruşda Ortaýaçy separatistleri goldamagy bilen bagly agressiýasyna gatnaşygynyň bardygyny aýdýar. Prezident Poroshenko'nun fermanynda internet howpsuzlygy boýunça Kaspersky Lab we DR-Web atly kampaniýalar, şeýlede Ortaýa RBK, Milli Media Group, TNT we REN-TV telekanallary agdalýar. Ukraina Ortaýa Krymda we separatistleriň elindäki Donetsk hem Lugansk regionlarynda jemi 468 gurama we 1228 şahsiýete garşy sanksiýa eglan etdi. Qazaqstanyň Suudi zähmetkeşler birleşiginiň lideri Amen Yeleusynowy 2 ýyllyk türme tutsaglawyna hökm etdi. Suudyň 16-njy maýda çykaran kararyna görä Newit guruluşy kampaniýasynyň zähmetkeşler birleşiginiň lideri wezipesinden hyýanatçylykly peýdalanmakda we döwlet resmiýetini köpçüligiň öňünde kemsitmekde, hüjüm etmekde we oňa boyun bolmakdan ýüz öwürmekde günäledi. Yeleusynow ýanwar aýynda ýüzlerçe adamyň zähmetkeşler birleşiginiň ýapylmagyna garşy çykyş edip, açlyk eglan etmeginiň ýa-da tutsak edilipdi. Yeleusynow bilen bilelikde tutsak edilen aktivist Nurbek Kuşakbayev aprel aýynda 2,5 ýyl türme tutsaglawyna hökm edildi. Ol bir kanun proteste ündemekde aýplandy. Amnesty International Kuşakbayewyň tutsak edilmegini ýazgyrdy we ony Qazaqstanda zähmet birleşikleriniň garaşsyz hereketini dargatmagyň bir bölegi diýip atlandyrdy. Çeski Budyowetsa şäheri Sowet diktatory Iosif Stalini şäheriň hormatly ýaşaýjysy adyndan mahrum etdi. Çehyanyň günorta şäheri Iosif Stalini bu hormatly ady 1945-nji ýylda Sowet goşunynyň Çekoslowakiýanyň böleklerini natsistik Germaniýadan azat etmeginiň ýa-da beripdi. Çeski Budyowetsa şäheri öz hormatly ýaşaýjysy adyndan Stalin bilen bilelikde Çekoslowakiýanyň birinji kommunist prezidenti Klement Gottwaldy hem mahrum etmek kararyna geldi. Şäheriň geňeşi bu çäräni görmek işine ýylyň başynda girişipdi. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, habarlar gündeligimize başlaýarys. Eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistan öýünde tikin satyn bilen meşgul bolýanlary gözegçilik güýçlenýär. Türkmenistanyň yerli polisiýa müdürligi öz öýünde el işi ýa-da tikin satyn bilen meşgul bolýan adamlary gözläp başlady diýip Kronika Türkmenistan neşri habar berýär. Bu neşriň 16-njy maýda çap eden maglumatyna görä, polisiýa resmiýetleri gurrun edilýän adamlar baradaky maglumaty yerli hökümet organlarynyň wekilleriniň warat ýürütük komissiýanyň agdalaryna geçirýär. Bu komissiýanyň düzümini häkimligiň we geňeşligiň işgärleri, salgyt gullugynyň wekilleri we polisiýanyň resmiýetleri gerýär. Mysal üçin 5-nji maýdan bäri Daşowuz welaýatyna buyurma alyp öýlerini köýnekler tikýänleriň öýüne yerli polisiýa işgärleri barýarlar. Polisiýa işgärleri olardan individual zähmet işi baradaky ýürütü patent almagy hemde öz girdejisi we töleýän salgydy baradaky maglumatlary tapşyrmagy talap edýärler diýip neşriň habaryndan ygtalýar. Bu maglumaty Adatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeler hem tasdiklap, soňky günlerde hususy eýçilikdäki kiçik tikinçilik seýhlerini, ýagny öz hususy eýçiligindäki öýünde tikin satyn bilen meşgul bolýanlary döwlet tarapyndan gözegçiligiň güýçlenýändigini we olary uly meşhurdäki jerimäniň salynýanlygyny aýdýarlar. Öz öýünde tikin satyn bilen meşgul bolýan 31 ýaşyndaky aşkybatly tikinçi Mehri Jemal şeýle diýär. Häzir kimdir birinden eşidip öýlerinde tikin tikýänleriň öýlerine aýlanýan polisiýa işgärleri köpeldi. Olar öýümüze gelip biziň jenaýat işini edýändigimizi aýdýarlar. Sen öýüňde müşterileriň zakazyny, buyurmasyny alýan. Ýöne ondan gelýän girdeji salgydyny bolsa hökümete töläň ok. Üstesine de sen gizlinlikde döwlet tarapyndan hasaba alınman işleýän diýip müň manada çenli pul jerimesini salýarlar. Käbir tanışlarymyzyň kompýuter tikin maşinlaryny hem konfiskasiýa etdiler. Ol döwlet organ işgärleriniň öýlerini tikinçilik bilen meşgul bolýanlardan resmi namalarynyň we şertleriň birnäçesini ýerine ýetirmegi talap etmek arkaly olary gazançlaryndan mahrum etmek isleýändigini sözüniň üstüne goşdy. Salgyt gullugundan ruhsatnama häkimlikden guwanama almak ýaly ýuridik resminamalaryň birnäçesini almak üçin hususy eýçilikdäki jaýyňda ýaşaýyş üçin ulanylýan territoriýadan başga tikinçilik bilen meşgullanmaga gerek bolan ýürüte jaýyň territoriýaň bolmaly. Biziň goşmaça ýeri kireyini almaga maddi ýagdaýymyz bolmanlygy sebäpli öýümizde el işlerini edip gazanç etjek bolýas. Bizden birden resminamany talap edip öý hojalykçy aýal gyýdlary barja gazanjyndan hem mahrum etmek ýerler. Aýdylmagyna görä, soňky ýyllarda Türkmenistanyna öýünde tikin satyn bilen meşgul bolýan gelin gyýlaryň sany köpelip, olaryň hödürleýän hyzmatlarynyň bahalary döwlet tarapyndan hasaba alynan tikinçilik seýhlerininkiden 2 hisse diýen ýaly arzan. Türkmen häkimetleri tarapyndan soňky günlerde bu tikinçilere edilýän gözegçiligiň güýçlenmeginiň sebäpleri we maksatlary barada ilat köpçüligini düşündiriş bermeýärler. Bu barada resmi media hem hiç bir gurrun gozgamaýar. Emma öz hususy eýçiligindäki öýünni tikin satyn bilen meşgul bolýanlaryň käbirleri gözegçiligiň güýçlenmeginiň netijesinde tikinçileriň ençemesiniň öz işini togtatmaly bolýanlygyny aýdyp çäklendirmeleriň netijesinde döwlet tarapyndan hasaba alynan tikinçilik seýhleriniň müşterilerini köpeltmegiň göz öňünde tutulýanlygyny belleýärler. Bu barada tikinçi Mehri Jemal şeýle diýär. Döwlet organlarynyň işgärleri öýlerdäki tikinçileriň işini ýatyrmak arkaly döwlet tarapyndan hasaba alynan tikinçilik seýhleriniň müşterilerini we girdejilerini artdyrmak isleýärler. Bu seýhleriň aglabasy ýokary wezipeli adamlaryň eýçiliginde durýar. Hatda döwlet edara kärhanalarynda işleýän hemişeki müşterilerimiziň aglabasyna hem öz köýnekdir ýakalaryny belli tikinçilik seýhlerinde tikdirmegi tawşyrypdyrlar.
yerli synçylaryň käbirleri garaşsyzlyk ýyllaryna ýurtda dürlük adagançylyklar giýirdilse-de, şu wagt içinde öýünde el işini edýän adamlary hiç hili çäklendirmäniň bolmanyny aýdyp, munyň ykdysady kynçylyklar sebäpli türkmen häkimetleriniň ýurdun gaznasyna gelýän girdejini artdyrmak synanyşyklarynyň alamatydygyny aýdýarlar. Bu barada Aşgabatly synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýew şeýle diýdi. Muň düýp sebäbi döwlet gaznasyna gelýän girdej gitdigse aýarlýa bir ykdysady çökürlük bilen barlykly galy bersede şu ýurtda para korrupsiýaga garşy görüş möhümleýinden bolsa ýylan edilýär üçin her kimini özüni ak yürekden işleyen adam et görkezip öz wezipesinde kalmak üçin hereket edýär. Ýatladyk geçdik. Aprel ayının ahirinde Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow hususy avtoserwisleriň we awtoýolgolaryň işine gözegçiligi güýçlendirmegi tapşyrypdy. Şondan ortaça bir hepde geçen soň ýurdun tas ähli sebitine diýen ýaly avtoserwisler we awtoýolgolar ýapyldy. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat, email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat, email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýän. Dünýäde zähmet hukuklarynyň bozulmagyna gözegçilik edýän halkara guramalarynyň ençemesi Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň adyna ýüri hat ýollap, tutsawlykdaky aktivist Gaspar Matalaýewiň azatlygy goý berilmegine çağrış etdi. Türkmenistanyň Alternativ Habarlar neşriniň maglumatyna görä Matalaýew geçen ýylyň 4-nji oktýabryndan 5-ne geçen gije Lewap welaýatynda tutsaw edilýär. Bu waka Agdalýan neşirde Matalaýewiň Farab welaýatynda ençeme adamyň paýta ýygyna gatnaşmagy mejbur edilýändi baradaky maglumatynyň çap bolmagyndan 2 gün soňra gawat gelipdi. Biz halkara guramalarynyň aktivist Matalaýewiň tutsawlykdan boşadylmagy barada Türkmen prezidentine eden çağrışy hakda gürrüň edilýän hata gol goýanlaryň biri ýagny Türkmenistanyň Alternativ Habarlar neşriniň baş redaktory Ruslan Mätiýew bilen söhbetdeş boldyk. Bir näçe gurama bolup biz Türkmenistanyň prezidentine ýüzlendik. Şu häzir türme tutsawlygynda bolup durýan Gaspar Matalaýew Türkmenistanyň aktivisti. Şonu tutsawlykdan boşatmagyna çağırýas. Şu guramalaryň sanynda mysal üçin golçulugyň häzirki zaman görnüşlerini garşy çykýan guramalar, mysal üçin halkara zähmet hukuklary forumy, Freedom United, Ozalky Walk Free Foundation we beýlikler. Biz şu haty Türkmenistanyň prezidentiniň adyna ýolladyk. Hem gapdalyny bolsa dürli halkara resmilerin adyna ýolladyk. Şolaryň sanynda mysal üçin Ýewropa parlamentiniň başlygy Antonio Tajani, Birleşen Milletler Guramasynyň insan hukuk baradaky ýokary komissaryň adyna da ýolladyk. Ruslan, bilşimize göre bu hatyň ýollananyny inni bir hepde çemet wagt boldy. Şondan bäri türkmen häkimetleri tarapyndan bu hata haýsydyr bir jogap berildimi? Yok, inansakda Sahra hengizm Türkmenistanyň tarapyndan, Türkmenistanyň häkimetleri tarapyndan hiç hili netije yok, hiç hili jogabym yok. Ýöne şu öňümüzdäki bu nägeç kampaniýasynda Gaspar azat edilir diýip umid edýäs. Maýyň 18-inde Türkmenistanyň konstitusiýasy kabul edilen günü. Ruslan, Gaspar Matalaýew esasen näme bilen meşgullanýardy? Bilşiňiz ýaly Gaspar geçen ýylyň 5-nji oktýabrynda tutsaw edildi öz öýünde. 2016-njy ýylyň paxta ýygym sezonunda ol men bilen işleşýärdi. Paxta meýdanlaryna baryp şol mejbury zähmete çekilenlerin bilen gürrüňde şolup, şolaryň iş şertleri barada soraw berip, şol maglumatlary dünýä jemgyýetine, dünýä köpçüligine aýan etdi. Şol sanda da çağı zähmeti barada gürrüň etdi. Mejbur zähmete çekilen adamlaryň iş şertleri, ýa-ni ýol şertleri, umuman aýdylanda zähmet şertleri barada maglumat toplady. Adalatsyz sud edildi, adalatsyz nähak cezalandyrylan oglan Türkmenistanda zähmet hukuklaryň bozulmalaryň bardygyny aýan edilmek üçin şol edin etdiligi sebäp boldy.
sud jogapkärçiligine çekildi. Kanun boyunça kesaplyk günä bildirildi oňa da. Ýöne öz edýän işi üçin öz şu mejburi zähmet monitoring geçiren üçin şol hakyky şol sebäp bolupdy da onuň tutsak edilen hem hökm edilenin sebäbi şol. Ruslan Matalayewiň häzirki ýagdaýy, ýagny türmedäki ykbaly barada bir maglumat barmy? Häzirdiň bir jazat bilýärse, ol Lewap vilayatynyň Şeýdi şäherindäki bir türmesinde, koloniýasynda jazasyny çeker. Şertleri barada hiç maglumat ýok. Ýöne hosarlary doğrudan oň izinden barýarlar, gerekli zatlary eltip berýärler, ýöne goşgoça hiç maglumatymyz ýok. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepler Azatlyk Radiosu efirde siz bilen men Sultan Atsylyba. Gepleşiklerimizi dowam etdirýäris. Aşgabaty etekläp oturan gäme obasy garaşsyzlygyň başga ýerlerinde hem eň bir göreldeli oba diýilip, ähli babatda onuň ady metbuga sahypalaryndan düşmän gelipdi. Emma bu obanyň sosial meseleleriniň şugun kun öwürlik däldigini oba ýaşaýjylarynyň esitmek bolýar. Saýuz döwründen bäri Ozal Sowet Türkmenistany, soňra Türkmenistan, ondan soňra bolsa Muratberdi Sopiýew adyny alan Daýhan birleşigini özünde jemleýän gäme obasyna uzak ýyllar Muratberdi Sopiýewiň ýolbaşçylyk edendigini, onuň ýolbaşçylykdan aýrylmagy, soňra bolsa dünýäsini täzelemegi bilen bu obanyň ykdysady taýdanam, sosial meseleler taýdanam çöküp başlandygyny görse bolýar diýip öz adynyň efirde tutulmadlygyny soran oba ýaşaýjysy aýdýar. Owanyň Ozal asfaltlanan köçeleriniň has Irakdan hatardan çykyp başlandygyny, 2016-njy ýylyň ýanwarynda Muratberdi Sopiýew aradan çykanda onuň hatyratyna prezident Berdimuhammedowyň owa gelmegi bilen onuň ýaşan köçesiniň asfalt edilendigini, emma ýygyany bilen Ahalaga suw edaratynyň buýurmasy bilen hususy bir firmanyň agyz suw turbalaryny geçirmek üçin köçeleriň gazylandygyny ýaşaýjy sözüne goşýar. Häzirki wagtda owanyň ähli köçeleriniň esasanam Xydyr Orozow, Kemine, Berdi Kerbabayew, Goşa Muhadow, Jahan Urazgeldiýewa, Molla Nepes, Kasmanawtlar ýaly has uly köçeleriniň ýagdaýynyň göz goýundygyny ýaşaýjylardan eşitmek bolýar. Ýagan ýasa owanyň içinde haýsydyr bir ýere däl, goňşy-goňşyňa baryp bolmaýar. Gyşyna palçykdan, tomsyna tozandan ýaňa ýaşaýjylar öýlerinden çykmaga zar boldylar. Onda da şäher bilen awtolog gatnawy hem bolmandan soňra ýaşaýjylar gerek üçin, azyk önümleri üçin ýola çykyp şähere gitmeli bolýarlar. Şeýle ýagdaýda isleseň islemesen öýüňden çykmaly bolýandygy aýdylýar. Ýaşaýjylaryň käbirisi öz maddi ýagdaýyna görä öz öýleriniň deňine çagyl dökdirip, onu biraz tekilleşdirýärler. Emma şeýle mümkinçiligiň owa ýaşaýjylarynyň aglabasynda ýoklugy sebäpli bölekleýin dökülen çagylyň hem palçyga garylyp gidýändigini ýaşaýjy gurrun berýär. Hälim şu owamda hassahana saglyk öýü, çaga dogrulan öýü bar. Goňşy owalar bilen deňeşdireninde bu zatlar owa ýaşaýjylar üçin uly goldaw bolýar. Zerurlyk göze çykan halatynda şähere gitmek üçin ýola çykanyňdan batgaýa tozan bolsa da owa içindäki hassahanadan ýa saglyk öýünden peýdalanmak ýeňilrek bolýar diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Owanyň ykdysady taýdan çökmeginiň esas sebäplerini geňeşligiň özüniň hasaplaýyş ýödüriň ýoklugy, gelýän ýygymlaryň, ilatdan ýollaryň awatlaýyş işleri üçin, awadançylyk üçin tutulýan pullaryň etrabyň hasaplaşyk şödüne geçýändiginiň, etrap ýolbaşçylarynyň bolsa o pullary islan ýerlerine ulanýandyklary sebäpli owalaryň sosial meseleleriniň ünsden düşürilmegi bilen baglanyşdyrýan ýaşaýjylar hem kän. Her näme diýilse de, öwüli hem mahabatly maglumatlar bilen metbuga sahypalaryny bezeseler hem hakykatlygyna galýar diýip bu kemçilikleri gözü bilen görüp, kemçilikleri boyun almak, onu düzeltmek isleýän ýolbaşçyny tapaýmaň hem azat däldigini ýaşaýjylar nygtýarlar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleýijiler, habarlar öňeligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow dünýä türkmenleri ynsanperwer birleşiginiň ýygnagyna gatnaşanlara gutlaw ýüzlenmesini berdi.
Türkmen metbuatynyň habar bermegine görä, Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Dünya Türkmenleri Ynsanperwer Birleşiginiň 20-nji ýylyna gatnaşanlara gutlaw ýüzlenmesini uğratdy. Prezident öz gutlawyny esasy kanunyň kabul edilmeginiň 25-nji ýyly hem Mawtumul Pragynyň hormatyna gurnulan ýokary derejeli ýygynyň Dünya Türkmenleriniň dogonluk gatnaşyklaryny berkitjekdigini we gatnaşanlaryň ýüregini watan buýsanjy bilen joşturjokdugyny aýtdy. Azatlyk radiosu Dünya Türkmenleri Ynsanperwer Birleşigi başta göz öňünde tutýan maksatlaryna ýetip bildimi we Dünya Türkmenleriniň arasyndaky häzirki döwürde öz täsirini goraýarmy diýen sogallar esasynda Dünya Türkmenleriniň wekilleri bilen gurrundeşik geçirdi. Germaniýadaky Türkmen diasporanyň öňde barjylaryndan ençemegedek Aşgabatdaky mekan köşkünde Dünya Türkmenleri Ynsanperwer Birleşiginiň ýygynyna gatnaşan asly Türkmen Sehraly Türkmen Yusuf Gor ýygnaklarda we alınıp barlayan işlerde guramaçylygyň kämilleşmelidigini tap öz tejribelerini Azatlyk radiosu bilen şeýle paýlaşdy. Men özüm näçe çağırıldım, näçe gelegen bardım. Ýöne şu aralykda sen haçan baranyna näme bolup geçipdir hiç hatdan habaryň ýok da. Oňa näme birden-bir ýöne bu prezident Kışetýär sen näme toplanýan ýertiren komitetler ýygnaşmaly. O komitet kim haýsy komitetde şu komitet näçe ýylyň içinde näme edipdir, nähilli plany bolmaly, hiç bir gurrum ýok, bir-biriň düşünşip bilen ýok da. Şu meseleler bize gerek derejede yani pozitif täsir ýetirip bilmedi. Şondan bir netijeli bilmediler. Hem buna hiç şeliketleşik yok da. Bir kemçilikle bir yerine aitacak oluyor. Hiç yerli teyarlıklı geliyorlar. Sebebi hiçbir plandan havarın yok. Kemçilik neymiş? Katnaşmasan, havarlı olup durmasan, bile tarlaşıkla hareket ettirmasan, çekleyen rahmetli bir netice vermiyor. Hem de bir yüzüle yoldak bulup gidiyor. Şu kemçiliği ayrıp bilseler, ne fikrimse gumantar birleşik hem gumantar iş alıp varmak yani bir zamana layık fırgat diyecek oluyor. Bir gumantar iş alıp varacak desek her kim kavuy karşı alıyor da. Köp işle etip olacakken peydalı dönü kıyınatsakım yan kemçilikler ayrılmalı oluyor. Şunu ayıp götür ayrı nokta diyecek oluyor. Kemçilik görüyor şunu. Uwanstannaki Türkmen Şura diýip atlandyrylýan Türkmen Geňeşiniň başlygy Nurmatullah bolsa, Dünya Türkmenleri Ynsanperwer Birleşiginiň ýygynyna özleriniň çağırylmaýanlygyny we türkmenleriň durmuşyny onuň täsirini hem duýulmaýanlygyny belläp, Azatlyk radiosuna şeýle maglumat berýär. Men özüm takriban 2 ýyl boldy şu Afganistan Türkmenleriň reisi bolup hale men baryp göremiýok ýa maňa bir dawatya berilen ýok ki barsam görsem amma şu hemmemiziň arzumyz hususan meniň arzum ki barsam ýakynan dünýä türkmenleriň gurulmaşdym amma Afganistan türkmenlerine ki bir gaýsy bir göze görnüp duran bir kömek eden bolsalar ýa şuranyň özüne bir kömek eden bolsa o rakam bir gep ýok biz derýanyň o tarapynda bolaly ýa bu tarapynda bolaly hemmemiz bir türkmen billeriň ganymyz bir janymyz bir Afganistan hususan Türkmenler katı mahrum okuw barada dünya Türkmenlerinden bizim haýsymyz şul ki bize okuw barada kömek etseler, bize yardım etseler. Dünya Türkmenleri Ynsanperwer Birleşiginiň 20-nji ýylyna münasibetli Azatlyk radiosu bilen gurrundeş bolan we howpsuzlyk sebäpli efirde adynyň agdalmagyny islemeýän Irakly hem Siriýaly türkmenleriň syýasy wekilleri şu wagt içinde Türkmenistanyň Dünya Türkmenleri syýasatynyň galy bersede Dünya Türkmenleri Ynsanperwer Birleşiginiň tagallalarynyň özleri üçin hiç gili peýdasynyň bolmanlygyny öňe sürýärler. Ýatlap geçsek Türkmen metbuatyna hem Aşgabat hökümetiniň dürli ýurtlarda ýaşaýan türkmen diaspora üçin Dünya Türkmenleri Ynsanperwer Birleşiginiň üstü bilen netijeli işler alyp barýanlygyny habar berýär. Gepler Azatlyk radiosu. Eferde men Şaýmyrdan Ulum rady Kabuldan. Demirgazyk Awganistanyň Gunduz welaýatynyň Galaýdal atly etrabyny mundan 10 gün töweregi öň jeňçiler basyp aldy. Etraby jeňçilerden izine gaýdyp almak Awgan güýçlerini heniz başartmady. Ýöne Erbeki atly yerli ýaraglaryň komandiri Muhammed Nebi komandan jeňçilere garşy şu gün harby operasiýanyň başladylandygyny ma'lum etdi. Hormatly radio dinleýijiler, Nebi komandan bilen söhbetdeşligi size hödürleýär. Şu gün kuwatlar geldi. Şüpillen urşun jürýany bardy taňlar o piyadalar o şu gün 10-11 bejelere tesbiye bolsa. Siziň ýaraglaryňyzam uruşa gatnaşýarmy? Billeriň neferlerimizem Urdu milliniň gabatynda, polis milliniň, emniyet milliniň gaptalynda bar. Uruşlarda köp adamlar bosup çykypdyr, üýjaýyn terk etmäge mejbur bolupdyr diýip
habarlar gelip gowuşdy. Gaçyp çykan adamlaryň ýagdaýlaryna hele Kalaýdal etrafynda köpräk türkmenler ýaşaýar. Kaçıp çıkan adamlar var. Sizler devletten himayet ediyorsunuz. Kumandanınızdan himayet ediyorsunuz. Sizler hükümetten himayet ediyorsunuz deyip köp neferlere azar verin. Şonun için verdim. İmam Sahip, Kunduz, Mazar, Akça, Semengan şöylere kaçıp çıkan hatta Kabul gidenler bara. Kunduz şäherine dem jeňçiler wehem salýar diýen maglumatlar gowuşýar. Kunduz şäheriniň ýagdaýy bir günden bäri kuwatlar gelip Taharı Kunduz ýoly bentde onu açdylar, intejik arkan urdular düşmany. Merkezde ady ýurtlary bar, olara bir hop hatar barmy bärden? Şol Özbekistanyň adamlary, Tajikistanyň adamlary, Çeçeno, Kazako, şol ýurtlardan barçaly Türkmenistan ýa Özbekistan ýa Tajikistanyň neferleri bir ýerden nepustap böyle edip berse günüň köpü bilen olaradan bir gam bolsa da. Başka aýdyp diýjek zadyňyz, hususan türkmenlere aýdyp diýjek näme zadyňyz bar? Türkmenlerden haýyşymyz şol, her ýerde bolsa jany sag bolsun, şol okuwa köşesinler, Afganistanymyza hususan aramlyk gelsin. Her kim her ýere barsa aram baryp bir ýere baryp bilsin. Şol arzumyz bar. Mana biller Kunduz vilayatda ýaşaýar. Kalaýdalymyzda talipler köp insanlarymyzy, köp adamlarymyzy hakyna hak öldürdi. Öz doganlaryny öldürýär, çürü çapawul etýär, yigitleri, juwanlary şehit etdi. Yaragly tostana ol öldürýär, urýar, aýagyny kesýär, dilini kesýär, lekin olaryň eli raýata urak gelýär. Mana merdimiň üýünden seňer alýar, mallary açlygyndan ölen, hatda şol mallary goý bermedik. Üýündäki bar zatlaryny alyp şol işleri etýär. Kalaýdal bilen Aktepe bilen tartuzlar ortalyk köprümiz barsa, şu köprümiz oparmasata. Bular billerin köprülerimizi, mekteplerimizi, medreselerimizi toýlamyzda barıp intihar etse, buları musulman öldürse beste. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. 16-njy maýda Amerikan prezidenti Donald Trump bilen duşlukda Türk prezidenti Recep Tayyip Erdoganyň Ankara tarapyndan terroristler diýilip garalýan Siriýaly Kurtleri ýaraglandyrmakdan saklanmak üçin Birleşen Ştatlara basyş ederine garaşylýar. Aktamda geçen duşluk Siriýada barýan uruş boýunça halkary derejesinde alınıp barýan diplomatik işçiligiň güýçli we çylsyrymly wagtyna gabat gelýär. Türkiýe bilen Birleşen Ştatlar prezident Başar al-Asadyň hökümetine garşy güýçler goldaýarlar. Ýöne konfliktiň käbir aspektleri şeýlem duşlukda öz merkezinde durjak beýleki meseleler barada Ankara bilen Washingtonyň arasynda agdybylyk ýok. Ruhani Fethullah Gülen'in Türkiye verilmegi ve İran'ın karşısına giyilen sanksiyalar bilen bağlılıkta Amerika'da tutulan Türk-İranlı bir tüccarın hem boşadılmağı hakta da Erdoğan Birleşen Ştatlara basış eder deyip çaklanýar. Türk prezidenti Gülen'i geçen ýylda başa barmadyk harby agdalşygy gurnanlykda günäleýär. Erdoğan Trump bilen planlaşdyrylan duşlugyň iki NATO ýaranynyň häzir datgyldy ýagdaýy baştan geçirýän gatnaşyklaryna ýol çelgisi boljakdygyna ananýandygyny ma'lum etdi. Ol 12-nji maýda jurnalistlere Trump bilen alyp barjak gepleşikleriniň Amerikanyň Siriýaly Kurt ýarym harbalaryny ýaraglandyrmak planyna beýüksilişe getirmegini umyt edýändigini aýtdy. YPG ýarym harbalary Islam döwletiniň Siriýadaky iň soňky güýçli ýeri bolan Rakkanyň bir näçe kilometrligine çelli ederlen Arap we Kurs sewçileriniň ýaranlygynda iň güýçli element bolup durýar. Ýöne Türk resmileri YPG bir kanun diýip aglan edilen Kurt işçi partiýasy PKK bilen ýerleşikledýärler. 16-njy maýda Jenewada Siriýa boýunça paragatçylyk gepleşikleriniň täze tapgyry açylýar. Ýöne bu gepleşiklerde saldamly öňe gidişlik bolar öýdülenok. Birleşen Milletler Guramasynyň goldawy bilen ozal 5 tapgyrda geçirilen gepleşikleriň 6 ýyl bäri dowam edýän we 320 000den adyk adamyň başyna ýeten konfliktiň soňlanmagyna beren anyk netijesi bolmady. Koloýda
şahsiýet İran we Türkiýe Kazakstanda geçen gepleşiklerde Siriýada 4 tawpsuz zolak döretmek boýunça alalaşdylar. Gozgulaňçylar bu plany tanqidladylar. Birleşen Ştatlar hem İranyň bununla oýnaýan roluna we çaknaşyklary azaltmak boýunça gözüňde tutulan öňkü niýetleriň başa barmadygyna salgylanyp alalaşyga şüpheli garaýandygyny ma'lum etdi. Bu aralykda öten ay bir referendum arkaly öz ıhtiýarlyklaryny giňelden Erdogan Türkiýanyň Gülöniň ýerine berilmegi baradaky talabyny soňuna çelli ýerlejakdygyny aýtdy. Türk prezidenti öten ýyl başa barmadyk harby agdarlykda Birleşen Ştatlarda ýaşaýan Gülöniň tarapdarlaryny günäkär edýär. Gülen hem munna özüniň hiç ýyly ýerleşiginiň ýokdugyny aýdýar. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny geçirip gotarýarys.